Qadarlı illeşler, hormatly dinleyiciler. Biz yine de efire çıktık Murad Kimil. Şu Türkmenistan'ın gelen sonki havarları size yetirmek için. Yadınızda orta öten akşam biz giyişten son yarı giyce bize gelip yeten käbir gıssagılı havarları başardığımızca analiz edip türlü yerlerden, türlü çeşmelerden gelen havarlan, malumatlan esasını Türkmenistan'daki son siyasi aday barada käbir malumatları size yetirdik. Inni şu wagt giyce yarımda aydılışına göre Berdimuhamedov'un kakası Melik bulu Berdimuhamedov 18 aprelde yok olundan son Berdimuhamedov'un ödünün koma düşenlüğü aydılyadı. Dine bir de değil, hatta keçi Berdimuhamedov'un yani Serdar Berdimuhamedov'un sağlığının niyemi çiğnir buradan ervetleşenliği aydılyadı. Bu arada da dürlü fikirler, dürlü zatlar, dürlü malumatlar gelip boştu. Onun hemmesini ağdap oturmak gerek mi ya da yok mu bilmedim yönü. Eğer ağdamalı olsa onu Berdimuhamedov'ların maşgalasının birdenke köpçülüklerin zehirlenen var arada käbir nemelen gumanın bardığı aydıldı. Yönü inni şuun irden gelen havarlardan sen tutsak şol zehirlenme baradaki neme malumat o diyen bir anandırıcı olup görünün. Ona derek yeni bir tiyade malumat yüze çıktı. Olam hamana Berdimuhamedov'ların maşgalası şu COVID-19 virusunun karşısına ona Türkmenistan'a todan 20 değil ya yani Berdimuhamedov'un öz nimesi oyuncu, anlatması oyuncu. Şoňa garşy vaktsina alanlarına şol yakmanmış diýerler-de. Şoň Melik bulu Berdimuhamedov şu vaktsina sebäpli gidenmiş diýerler. Ýöne bu zatlara häzirlikçe medisina işlerlerinin hiç il tasdiklamasy ýok. Türkmenistan Berdimuhamedow'un jadanyň hem Kıramov'un emri bilen dünýäde iň ýapyk ýurda öwrüli gaty yaramaz habar alşy. Şoň üçin biz häzirlikçe buny hiç ýerden buna tasdiklama alıp bilmedik. Yönü onu aramazdan eğer de Türkmenistan'ın öz içinden şeyle bir ağda kendinden olacak haberler gelse biz ol haberleri size yetiriyeriz. İnni ikinci gelip boğuşan şuun iyiden gelip boğuşan haberlere göre Berdimuhamedov häzirlikçe iňbergisi şuun iyiden bunu tanıçenni hiç yerde görünmendir. On üstesine de hükümet, yukarı hükümet idarlarına alzıranlılık, durnuksuzluk hüküm sürüyor diyen şeyle malumatlar gelip yetti. İnne hayti da bolanlar şu zatlan dine çak çen bilen aydılmalı bolyanlarına bir gati şonu niye doğru hata ediyor sebebi yurt bolan yurtta, devlet bolan devlette yukarı hakimiyet adamlarına, yolbaşlarına değişli olan teyadelikler hükman halka yetirilmeli, halktan hiç de gizlenilmeli değil. Eğer de Türkmenistan'ın şu malumat söz azatlığı, metod azatlığı doğru işlep duran olsa, onu şu mışmışlarım çıkmazdım, yayramazdım. Bize mecbur olmazdık. Dine şu gizliğin çeşmelerden gelen haberlerle sizi tanıştırmaya. Bize de şu haberler resmi adayda, açık adayda gelip yeterdi. Onun analizi her kimin öz işi. Biz özümüzce analiz ederdik o malumatları. Yurdun içinde hükümet para medya haber servisleri özlerçe analiz ederdi. Bu zatlar normal zatlar, tabii zatlar. İnni häzirki yüze çıkan ýagdaýda biz wakaları izlemeyi, analiz etmeye devam edýäs. Belki akşama çenni, akşamki verilecek täzelikler çenni köp zat aýdynlaşar. Eger aýdynlaşsa ya da goşmasa yine de käbir malumatlar gelip boşsa, biz olar bilen hem sizi hükman tanış ederiz. Häzirçe men şu monitoringi alyp barýan öz kardeşimiz, egneşimiz Demokratik Watan Türkmenistan halk hareketinin baş tutany Murat Gurbanowa geçirmekçi. Elbette habarınız vardır, ýa-ni ýakynna 7 sany hereket, 7 sany cemiyetçilik guramaları hem partiyalar, taşeryurtlarda birleşen Türkmen, birleşen demokratik ya da Türkmençe aytsan Türkmenistan birleşen demokratik opozisiyası diyen köne şu Abdukuliyev watynda bizim guramamyza girdiler hem de şol guramanın işini täzeden canlandyrdylar. Rusçadan odot diýilýär gysgaça
Неместен doğru adım tutamam Объединенная Демократическая Оппозиция Türkmenistan'a. Onu Murat bir kağıt bizim iyileşlemede şu sonku gelip boşan malumatlar esasında bir umumi genişrek malumat berayken. Indi genç diyemde yankı bir vaktin şehrinde. Abi, sağ olun, Akbel Saparan. Salamu aleyküm, hormatly vatandaşlar. Bize sonki 24 saatte köp malumatlar geliyor. Dürlü, yani manisi boyunca birbirine kapma karşı dürlü. Yöne hemen yani malumatların esası bölüğü şu Berdimuhamedov'un yaravsızlığı. Biz onu herlikçe yani doğru tasdiklap bilemdik. Sebebi yani Türkmenistan'ın hükümeti şu malumatları maksimal ve gizliye halkından. Biz biliyoruz, misal için yani prezidentin kortejı boş gelýänini biz köp saatlardan habarly yönü yani doğru tasdiklamasak biz şun Berdimuhamedov'un sağlığı boyunca ya da Türkmenistan'daki içindeki bulup geçen zatlar boyunca size bir doğru tasdiklanan malumat berip bilecek. Şunun için bize açık vakt verip malumatlar bular nähil gillese de o yerden bir yerden gelýär, ýoş-ýoşdan. Çynda da bular gillep bilmez köp wagtlar. Şunun için biz üstüne işleýär. Şu günlükçe malumatlar gaty köp şu Türkmenistan'a durnuksuz ýagdaý döredi. Hökümet dağap ýatyr, kontrol gaty bolşady we Berdimuhamedow'un sağlığı boyunca köp sorgulary bar. Ine şu ýagdaýlary biz tasdiklamak üçin açyk wagt gerek. Soň sizin öňüňizde ýa-ni habarlar berer. Şoň üçin Murat, başla indi bir soru var da bizde häzirlikçe hey neme barmy, maglumat barmy? Şun Melik Bulaga, Melik Bulu Berdimuhamedov ýem jaýlandymy ýa jaýlanmadymy? Türkmeniň däw boýunça ol dünýä öňüň ýogalan adam elbetde günüň birinji ýarmyna ertir salkyn jaýlanmady. Jaýlandymy şu? O jaýlandy şu 12'de şu jaýlanyş ýa-ni seremoniýasyny geçirdiler. Şonun sadakalaryny berdiler. Birinji günüň, ikinji günüň, üçüncü günüň sadakalaryny berdiler. Onu hakykatdan watan programasyna görkezdiler. Indi bizde şol jaýlanyş ýasa şoň jynadasyna, Melik Bulu Berdimuhamedowyň jynadasyna hem-de şoň jaýlanyş nimesine, ýas prosesine Gurbanly Berdimuhamedowyň gatnaşan hakynda hey maglumat barmy? Şoň görülen hakynda bizde anyk maglumat barmy? Bizde ýa-ni köşke gelen adamlardan maglumat bar, howa gatnaşdy, boldy diýip. Ýöne meniň pikirimçe o maglumatlar barlamaly. Doğru. Şoň üçin bir dogry tasdiklap bilendik, ýöne habarlar bar gatnaşdy diýip. Doğru. Onu näme häzirlikçe bir şeýle gyýtgaça habarlar bilen maglumatlar bilen bir gepleşigimizi jemläýän bolar. Ýöne gel Murat ýene bir gezek öz iýleşlemizden, öz dinleýijilerimizden, tomaşaçylarymızdan bir zady haýyş edeli. Kimde kim egerde has köprek maglumata eýe bolsa, köprek maglumaty bilýän bolsa, anyk maglumatlary bize iyi verseňiz, onu biz ören minnetdar bolarys. Näme üçin? Sebebi bizim güýjümiz, sizin güýjüňiz bilen bile. Şo egerde siz bize anyk maglumatlary iyi verseňiz, onu biz şol maglumatlary analiz edip, beýleki çeşmelerden gelýän maglumatlar bilen deňeşdirip, sonra halka ýetireriz. Biz hemişe de şey diýär, sebebi Türkmenistanyň ýene bir gedek aýdýan resmi dogry maglumatlary alyp bolanok. Haýsy edara jaň etsen, olar gepleşmäge gorkýarlar, ýogam olar ol edarlarda oturanlar belki özleri şonu aýtjakdyram, ýetirjekdiram halka, ýöne olar şu depesine berilip duran soň gorkýarlar, çekinýärler, hem gepleşmekden gaçýarlar, şu gaça durýarlar. Oňa garamadan ýurdun içinde elbette batyr adamlaram, düşünjeli adamlaram yeterlik derecede bar. Şol adamlaryň bize ýetirýän maglumatlary esasında da bir halky hemişe Türkmenistanda bolup geçýän siýasy wakalary bilen başardygymyzça tanışdyryp durýar. Şu meselede de gaýrat edimde eger kimde anyk maglumatlar bar bolsa bize ýetirjek bolun. Biz hem şonu agşamlyk ýene de halka ýetireriz.
Onu näme? Bu gereklikçe biz gepleşimizi geçirip oturýarys. Üns berip dinleýänimiz üçin sag bolun. Ýene-de efirde duruşýançak. Hoş geldin. Sağ olun.